Sonki 2 ýyl bäri han näme etdiňiz, näme gala aldyňyz? Halat ediş komitet diýdiňiz, her hili gördüýdiňiz, bir giden zat öğretdiňiz. Näme halat etdiňiz? Hani bir halat edip barýan zadyňyz barmy görkezdiň? Hiç adam öýüdiňiz bir halat edip bilýäňiz maýol. Ol halat ediş komitet diýip tutuş ýurdu, halat eder ýaly gizlik kur topor bolup. Sapar klymaps. Hanrada. Bu ýegeňiz şunu ýaly ullakan ýegeňiz öýüňizde tutup baran diýdiň bir bar prezident boljak bolýan. Bolup bilen zokow prezident. Siz şonda hiç kim erten ok. Özlerimde menem şu Allah muradyny ýanky diýen aýdanlaryna goşulýan gaty dogry zady aýdyp belläp geçdi. Bizim ýaşullarymyz 30 ýyl bundan başlady şu hereketi. Ýöne hiç bir agzy birlik bolmanlygy sebäpli her kim bir tarapdan baryp şu 30 ýyl wagtymyzy biz sarp etdik. 30 ýyllap şu ýaşullarymyz biziň başlady, bizden öň başlady. Biz çağı wagtymyzdan başlady. Şu gün kunap şolar dowam edip otur. Ýöne şu gün üçin alan galalar ýok. Assalamu alaykum vatandaşlar. Köp sözler aýdyldy. Mene şurada açykladım. Ýaşuldyk 100den ýaş ýöne ýaşul diýen ady münasip bolmaly. Ýaşully Türkmen tarihinde hem maslahata çağıran ağzı birliğe çağıran bir näme figura bolup durýardy. Bizde bolsa häzir gaýtam aýrymçylyk edýär. Biz haýyş etmeli, talap etmeli. Ultimatum hukmunda. Eger şol ultimatumy talaby boyun bolmasa, ol ýaşul diýen adyny aýyrmaly, opozisiýa adyny aýyrmaly. Hatlarymızdan çıkarmalı. Olary paş etmeli. Bolýa bular 30 ýyl oturupdyr da şar ýurtda. Biz hem oturmaly 30 ýyl. Indi biz oturjak däl 30 ýyl. O kepler uçurup oyun oynanýaly işler däl bular. Bu ýurtdan bu ýurda gidip kepler uçurmany bilýär ýaşulymyz sağ bolsun. Biz başlar bular diňe prezident bolmagy arzu etdi. Diňe krislowany arzu etdi. Sebäbi wagtynda gowy iýip bilmediler. Wagtynda gowy iýip bilmediler, galan keminen prezident bolup iýjek bolýarlar şular.